Yeryüzüniň avtomobil söýjüleriniň ählisiniň iň gowurýan bir kino filmi. Bu kino elbetde Farsaj. Farsaj barada öňe bir näçe bölümlerini aýdyp geçipdim. Men Farsaj kinosyny görüň beremok. Dogrusu Farsajdaky görkezýän avtomobiller barada görüň beren we näme üçin şolar saýlanyp alyndy. Düşürilip bilerdi Germaniýada. Näme üçin biz bilýäs? Elbetde drift edesen gelýän bolsa BMW bilen etmeli bilýäňiz. Ýok, BMW-de drifting karoly elbette Japonya. Kino başında iki tane legendarny avtomobil bardy görüň edilýär. Legendarny avtomobil iki tane ýaş oglan öz aralarynda öz maşynlaryny ýamannap, bir-biriniň maşynyny ýamannap ýarşa başlaýarlar. Amerikada taryhda iz goýan maşynlardan biri 1971-nji ýyl model Chevrolet Monte Carlo. On garşy ol avtomobiliň garşydaky Dodge Viper. Inni birinji şol maşynyň birinjisi bardy. Chevrolet Monte Carlo 1971-nji ýyl model bardy görüň berin. Bu nähil maşyn? Chevrolet kompaniýasy 1960-njy ýyllarda krize batyp başlaýar. Krize batmaň esasynda injenerler şeýle bir zat teklif atýarlar. Plan hem lüks bolmaly, hem ardan bolmaly we elbetde şol döwrüň iň lüks modelleriniň biri bolan Cadillac avtomobilinden ilham alınýar. Toys bolduğundan şoňa meňdetjek bolýarlar. Daşky keşiwonçy Cadillac'a meňde ýönetçi moňa garanda burunly zady uzaldylan Cadillac'dan ogurlantyr diýdirmejek bolup bir uzun maşyn ýasaýarlar. Aralyk ören uzun. 1971-nji ýylda 8 silinderlik motory we gözeňde gelen şeýle bir uly güç, ödürleyen gücü 450 at gücü bilen ýöne elbetde 71-nji ýylda 10 ýalyk peradaça, karoçy maşynyň korobkasy skorosti inte 10 ýaly ösmedik. Mehanika elle geçirilýän korobka ýöne bary 300 skorosi bar. 300 skorosi bilen şeýle bir uly güjü we uly tezlige ýetip bilýän avtomobil boldy. Chevrolet Monte Carlo önümçülük başlanýan ilkinji ýyly 130 ming ştuk maşyn satylýar we birinji ýylda krizden çykmana başlaýar. Monte Carlo modeli bilen Chevrolet kompaniýasy krizden çykyp başlady we ikinji ýyl 180 ming tane Chevrolet Monte Carlo satylýar, onuň taňa has kälen satylýar. Ýöne başlangyç şol sifirler Chevrolet kompaniýasy üçin ören wajyp sifirler bolup durýar. Garaz Monte Carlo şowna boldy. Şo ýerdäki şey görkezýän adam Amerikada bir iz galyran maşyn. Toys drift edip bilmeýär bu maşyn. Ýöne uzak ýoly şeýle bir rahat. Şol uzak ýoly hiç kim şol maşyny alyp bilenok şol ýyllarda. Taýjy bu öz güýjüni 90-njy ýyllarda 90-njy ýyllara çany gorap gelýän maşyn ödem. İkinji maşyn Dodge Viper Gadugo diýip tanalýar. Gadugo näme? Dünýäde iň zäherli ýylan. Näme üçin bunýaly lakam goýdular muňa? Sebäbi diýen etdirmek mümkin näl şu maşyna. Şeýle bir professional sürüji bolaýmasaň, şol maşyn seni alqatja. Şol derejede. Bu planlaryşy nähilek boldy. Prosto Dodge kompaniýanyň iki tanyk balamut injenerleri özýänli. Şo kompaniýa känzatdan düzüp beren özýän injenerleri içgili ýagdaýda Lamborghini we Ferrari'nin prototypine bir ilham goýanýar. Näme üçin Lamborghini we Ferrari bizçe ýok, ýöne dünýä derejesinde ad alyp barýar. Ödem näme üçin 50 düzýärmişin. Biz 50 düzsek, olardan çaltam düzýäs, gowam düzýäs diýip bir ýyl içinde ýyllaryň bir ýyllap dizayn edýän avtomobil modellerini bir ýyl içinde Dodge Viper'ın dizayn edýärler ikisi içgili ýagdaýda. Mundan soňra da 50 ruşnoy kak edilýär Ferrari alak boljak diýip 50 maşynlaryny işläp düzüp başlaýarlar. Emele gelen maşynyň güjü 10 silinderlik avtomobil motory. Ol bir, ikinji 700 at güjüni hödürlýär. Ýyl 1990-njy ýyllarda 700 at güjün tek taryhda da görülmedi şol iki tane injeneriň eden işi. Ol birinji zady, ikinjisi näme? Ýyl 1990-da garamazdan avtomat korobka däl kanешне, mehanika korobka ýöne 6 skors. 10 silinderlik avtomobil motorunu hem mehanika hem onam 6 skors etseň näme güç alarsyň? Elbetde bu zady avtomobil söýjüleri bilýändir şu zady nähili güçlüğini we diňe bir gülüşmek üçin, gülük üçin sen uly höwes bilen ýasaýan maşynlaňy biz prosto prokol üçin ýasaýat diýip şoň üstünden kompaniýalaryň üstünden gülmek üçin edilýär. Maşynyň diňe öň kaýnatyla gapdalar zanaveska. Şo derejede komfort hiç ýyllarda ýok, daşyndan maşyny açyp borak, içine elini tokup açmaly.
ilkinji önümçülük şol prosta halk söýdi bolyn, soň düzüş işlerini geçirmeli bollar maşinna. Ýöne birinji önümçülük şeýle bolu 1990-njy ýyllarda. Ondan soň näme? Rul barada aýdyp bersek, rulla şeýle bir hatda rul feň eliň dogamy. Eliňe kontrol edip bilýän bolsaň, şol maşinam kontrol edip bilýän. ABS-de şeýle bir zatda, ABS belki kömek eder. Bu näme bolýar? ABS diýilýände tormada basýan birden tigirler doňmaz ýaly we maşin taýmaz ýaly. Bollugyny tormalar kontrolly ýagdaýda gyzmaz ýaly edip basyp aýyrýar. Senden bir ruhsat. Şoňa ABS diýilýär. Şoňa ABS-i belki kömek eder diýip ýazylgydur. Deň agramlyk 0. Maşinda normal. Aslında maşiny şeýle bolmaly, belli bir prosenti öňüne, azrak prosentim arkasyna bolmaly. On ýazat ýok. Izden çekişli. Maşin reklamasyna şeýle bir zat bar. Izden çekiş, 4 çekişli samsyklar üçin. Ýa-da ejirler üçin diýen manyny bir reklama berýär şu maşinlarda. Arad bul maşiny çykarýar, maşiny sürüp görýärler. Sürüp gören adamlar üçin goýa şeýle bir kim interwýularda şeýle diýär-de. Kak bir baş öwredilmedik, ýabany aty minýän ýalyk. Muňa baş öwretmek, muň şul maşine, şul ullokan güýje diýen etdirmek, uly bir kynçylyk we alada bir zat bolaýmaýyn diýip maşindan çarçak düşmek bilen näre we bul däli bir özýänli, däli ruhly adamlaryň söýgüsini gazanýar bu maşiny we bu maşiny täden işläp çykarmaly bolýarlar. Dodge Viper iki tane injinieriň prosto ýasanda adam bolsa uly ady bolýar. Dünýäde iň hoply superkar, ören ulutildi hödürleyen bir avtomobil modeli iň hoplusy özüm. Halkyň arasynda şeýle bir zat diýär. Ya sen şul maşina başa öwredörsiň, ýa-da şul maşin saňa başa öwreder. Toys haýsyň bolsa biriň şo ýerde ýeňilmeli. Sen ýeňseňe maşin seň diýen getýär, ýok tamam sen ýeňilýän. Moş dir garsaň bolam. Şon ýalyk adamlaryň arasynda bir hoplu maşin hataplanýar. Ve muňulanam garanyk maşiniň sesi häzirki BMW ýene şoňa meşhur bir sportiw model hödürleýän maşinlarda hödürlenýän ses bar. Şol ses bu ýerde 10 silindrlik motordan arkaýyn çykýar. Prosto şu arada gysgaça video, gysgaça zat görüň berenleri. Farsaj 3 kinosy düşürilip ýörkä. Şul maşiniň düşürilýän ýerini Dodge Viper'ın sesi sebäpli şäherdäki polisiýalar näme bolýar diýip birnäçe polisiýalar şol maşiniň sesi sebäpli 50 näçe kilometr aňyrdaky dagyň aralygyna barýarlar polisiýalar. Näme üçin? Sebäbi kino düşürilip otur, kinoda maşiniň soňkydan basýarlar senari üçin we näçe gedek bu pikir diýär ýaş oglanlar dagyň garasynda drift edip börüýän polisiýalar barýar, sereseler uje kino düşüp berler. Şo derejede şäheriň adamlaryny öldürýän bir uly goýa. Erkada görkezlen maşinler tanıştırdım. Inni Tokyo'da görkezlen maşinler bar. Näme üçin kino Tokyo bökýär? Sebäbi Tokyo driftin Corolla hasaplanýan yer. Karşy drift Tokyo'da, drift kanunlary Tokyo'da belli boldy. Görkezlen maşinler Nissan Silvia. Ýene bir modeli bar, Nissan 350Z. Ilkinji model Nissan Silvia. 1999 ýyl model Nissan Silvia. Gysgaça aýdaýyn şul maşinlarda. Şul maşiny diňe eliň bilen bir oýunjak maşiny nähilek edip pırlasyň gelse, näil pırlap bolýan bolsa, şul maşiny sürüňde edil şonýaly. Näme arzu etseň, şul maşin sen arzuňy ýerine ýetirýär. Şol derejede ýol tutujylygy güýçli, şol derejede dur diýen ýerinde durup bilýän, ýöre diýen ýerinde de ýörep bilýän, isseseň 1 santimetr süýşmän islen hereketini edip bilýän maşin. Gara dünýä derejesinde driftin Corolla, Nissan Silvia, BMW söýüjüler bu marada näme diýäňiz, ondan öz pikiriňizi aýdyp geçersiňiz-de. Nissan Silvia 1999 ýylyň modeli, häzirki ýagdaýda 90% ýok. Her kim drift edip ýoldan çykardy. Degimli ýagdaýda, garaz awat ýagdaýda ýok, 10% awat maşin galy. Onam kolleksionerler ýygnap butordy. Garaz Nissan Silvia 1999 ýyl modelini görmeýäňiz köçede. Nissan Silvia 1999 ýylyň modelini Amerikada sürmek gadagan edildi. Näme üçin Nissan Silvia sebäpli Amerikan köçelerini gün ýokdy. Ýaşlary taklap bilen okdylar, şoň üçin
Ýekeje çykalga Nissan Silvia'ny Amerika salmalyk başga maşinlar drift etse bolýar. Ýöne imine Nissan Silvia Amerikan köçegine girmesin diýilen. We ikinji avtomobil Nissan 350Z 6 silindirlik 313 at güjüni hödürleýän bir avtomobil. Ýöne näme üçin Nissan 350Z? Şul maşin täze bir model däldir. Prosto Nissan Silvia'ň dowamy. Nissan Silvia başda Amerika bolmak bilen we bir näçe ýurtlara giriş qadağan edilenligi sebäpli Nissan Silvia önümçülüğünü yapýarlar we Nissan Silvia'dan ilham alyp motor, ýol tutujylyk hemmadi kopýalanyp Nissan 350Z modeli bilen täze önümçülük we birazajyk kiçeldilen motor, 6 silindirlik motor bilen önümçülüge berilýär. Nissan Silvia'dan hem has gowy ýol tutujylyk bilen berilýär. Şeýle bir zat ödürlenýär. 53-47%lik bir kanun şu ýerde goýulýar. Bu zat näme? Maşynyň öňkü agramy 53%. Agram beri tutuş maşynyň agramynyň 53% öňüne 47% maşynyň ýzyna düşýär we şeýle agram şeýle bir stabilness deň agramlyk saklamak bilen nähilektilikde bar ýa-ni bolsaň islen öwrümüňi edip bolýan mümkinçilik ödürlýär. Garady şunýalyk ulyzat. Mundan garkan bir içkin aýda oturmak gerekkä uje düşünükli drifting karoly Tokyo Nissan modelleri. İlk avtomobil, bu avtomobil özünün düýp götür üýtgeşik dvigateli bilen tanalýar. Deňi taýy bolmadyk dvigateli bar. Rotorny dvigateli bul elbetde Mazda. Geçeňede Mazda bardy gurrun edemde rotorny dvigatelyne ýetdim we ýygyny dogam etmän indiki bölümdi goýdum. Ene şol Mazda'nın bul dowamydyr. Mazda RX-7. Bul maşyny şu ýerdäki wideony görkezsem, mesele ýok, ýadyňyza düşýär. Bu uje dünýä derejesinde bir kän ýerde ýaýran video gynlandaşyndan pyrlanýar we bir gynyň nomeryny alýar şu ýerde, sürjüň nomeryny alýarlar. Garad, bul maşynyň dwigatelini barada aýdyp beren. Mazda RX modeline hödürleýän dwigateli. Sesi umumyň başgaça ses berýär. Real ses. Şul dwigateller samolyoda da ulanjak bolurlar. Sebäbi näme üçin? Bu dwigatel ören başgaça. Motoryň işleýiş prinsipi. Birazajyk gyralary togalagyrak 3 suruşluk bir şekil. 3 suruşluk şekil 8lik sifrna meňdeşirek, bärde birazajyk togalagyrak, bärde aşagda aýratylak togalyrak bir şekilde, bärde bollugundan näme der suratyny, wideosyny işleýiş prinsipini görkezler. Şol 3 suruşluk özüniň yerleşdirilen ýerine üznüksiz ýagdaýda pyrlanmana dowam edýär we 3 suruşluk pyrlanyp durka 3 sanak ýerden aýratyn partlama berjaý edilýär. Abyşny biziň görýän dwigatellerimiz näme edýär? Dwigatel gidýär, partlama bolýar, gelýär, tüsän täden çykarmak üçin gidip gelmeli we ýene täden partlama bolýar. Bu näme zat ýok? Partlama boldy, tüsän çykardy, partlama boldy, tüsän çykardy. Gara önümçülük ören uly benzin tarapyndan hem ekonomishni bir üýtgeşik dwigatel häzirlikçe raýatlara şol hödürlenmeýän dwigatel. Sebäbi näme üçin ýekejekemi we biraz intek ýağ iýme derejesini çözebilen oklar. Sen şol motory näçe benzin hödürläp bilseň, näpirme şu ýerde plança silindirlik motor, plança at güji diýip otursa, indi plança silindirlik motor bolmak üçin 2 tane silindirden goşulyp gitmek we ullukan zat dole ýok, ondan ýadat gerek. Ýekeje şeýleje zat, keçijek. Gatam kiçide. Şunya ullukdaky keçijek bir dwigatel näçe benzin hödürleýän şo epet dwigatellaryň berýän güjüni hödürläp dursaňa. Benzin köpeltdiňçe at güji köpelýär. 700 at güji gerekmi, şoňa görä benzin ber. 800 at güji gerekmi, şoňa görä benzin ber. 1000, 1500, 6000 at güji gerekmi, şoňa görä benzin berýär. Mazda'ň sport modellerine bul dwigatel ýeralýar we Mazda'ň sport modellerini ýeňmek hemme konkurentler üçin iň uly alada. Ýeňäýmek aňsatdal ögrümlerde şu sirede edip sürjüden. Toýs sürjü sebäpli Mazda galaýmasa, Mazda galmaýar bu motorlar bilen. Gara şonýalyk bir dwigatel. Inni tize sorag. Parsaj 3 kinosyny iň bir öňde barjy avtomobil we bulam elbetde Ford Mustang. Ford Mustang'y bu temadyň sygdarasy men onu Ford Mustang barada aýratyn bir tema çetmeli. Heva Ford Mustang'yň motory oturdulan traktor, ýeňil maşyny, hatda sport maşyny ýeňen bir taryhy bar. Onam daýda turýarlar. Gara şeýle bir zat bar. Diňe bu däl bir näçe Ford Mustang döreýişi bardy bir giňişlen maglumatlar bar. Şu ýerde gurrun beresim beren okşap. Aýratyn bir tema çetmeli.
Kommentariyada size maglumatyňyza garaşýan. Ford Mustang barada indiki videoda goýaýynmy? Ýa-da dwigateller barada goýaýynmy? Dwigatellaryň işleýiş prinsipi barada. Dögre bap dwigateller, köne dwigateller, korobka peredaçy näme aňlady, dwigateller näde işleýär, rotorna dwigatel barada giňişleýin maglumat. Benazarov komandasy öz aramyzda jedel etdik. Men aýtdym, hemme kişi dwigateller barada gyzyklanır. Komandamyň hemmesi näme diýe Ford Mustang barada halk sorar diýe kommentariyada haýsy pikir has köp ýazylaryň bolsa şonu indiki videoda görüň berjek. Ford Mustang kan ýazsalar Ford Mustang barada görüň berýän, ýok dwigateller barada ýazsalar dwigateller barada giňişleýän maglumat berýän indiki videoda. Indiki videoda görüşýänçek, indiki video näme diňlätiňiz gelýän bolsa kommentariyada ýazmagy ýadyňyzdan çykarma.